Salam mehriban adamlar, yurdumuzda we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyna Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow vice-prezident Ataxaliýew hem-de welaýat häkimleriniň gatnaşmagyna iş matlagyny geçirdi. Saglyk döwlet maksatnamasynyň kabul edilmeginiň 30 ýyllygy bellenli. Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Şahbat Mirzoýew arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Türkmenistanyň Hytaý Halky Respublikasynyň täze elçisi işe başlady we beýlik habarlar. On 8-nji ýylda Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Dünýä Gödel Gulmanowa bilen Pakistan Islam Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenen elçisi Faryal Kariniň arasynda duşuk geçirildi. Diplomat Türkmenistanyň daşary siýasatynyň esasy ugurlary, milli parlamentiň düzümi hende durly ulgamlarda amala aşyrylýan ýeňerimli durmuş ykdysady özgertmeler bilen tanışdyryldy. Türkmenistanyň mejlisiniň 7-nji çağrylşynyň 9-njy maslahatyna kabul edilen saýlawçylaryň bitegi döwlet sanawy hakynda, Türkmenistanyň içeri işler edaralary hakynda, Türkmenistanyň kanunyna goşmaça girdmek hakynda, Türkmenistanyň Gümrük kodeksine goşmaçalar girdmek hakynda şeýle hem gümrük gullugy hakynda, Türkmenistanyň kanunyna goşmaça girdmek hakynda, Türkmenistanyň kanunlary Türkmenistan gazetiniň 19-njy iýulda sanyna çap edilip, resmi taýdan herekete girdildi. 20-nji ýylda prezident Serdar Berdimuhammedow vice-premier Ataxaliýewiň hem-de welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onda ýurdun obakyjylyk toplumyna we teriklerine alnyp berilýän işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. İlki welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mögsümleýin obakyjylyk işleri hem-de şu ýyl welaýatlarda açylyp ulanylmagy berilmegi meýilleşdirilýän durly maksatly desgalaryň gurulşy işleriniň barşy barada hasabatlary berdiler. Soňra vice-premier Ataxaliýew hem ýurdun obakyjylygyna dowam edýän mögsümleýin işler barada hasabat berdi. Döwlet başçysyny hasabatlary dinläp, mögsümleýin işleri talaba laýyk ýerine ýetirmek, gurulşy işlerini we howanyň aşaky ýangynlaryny, ýangyn howpsuzlyk kadalarynyň ýerine ýetirilişini berkgödäwçilikde saklamak barada tapşyryklary berdi. Gurbanuly Berdimuhammedow adına howanarlyga mätäç çağalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gaznasynyň bejerçi işler boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewanyň Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrligine duşugy boldy. Duşukda Gurbanuly Berdimuhammedow adına howanarlyga mätäç çağalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gaznasy bilen Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginiň arasynda degişli alalaşyga gol çekildi. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginiň binasyna saglyk döwlet maksatnamasynyň kabul edilmeginiň 30 ýyllygy münasibetli ylma maslahat geçirildi. Çäräniň dowamyna saglyk goraýyş ulgamyna köp ýyllaryň dowamyna halal zähmet çekip tapawutlanan lukmanlara we hünärmenlere Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan sowgatlar gowşurly. Şeýle hem bu ýerde ýurt boýunça geçirilen iň gowy hassahana atly bätleşiginiň jemleri jemlenildi. Türkmenistan aviakompaniýasynyň resmi saýtyna ýurdun çäklerini amala aşyrylýan uçar gatnawlarynyň täze tertibi ýerleşdirildi. Bu tertip 2025-nji ýylyň 25-nji iýulynda güýje girdi. Aviakompaniýa gatnaw wagtlarynyň üýtgäp biljekdigini we käbir uçurlaryň ugran gününiň ertesi güni barýanlygyny belledi. Şonuň üçin ýolagçylara sapara çykmadyndan öň uçar gatnawlarynyň şol wagt bar bolan anyk maglumatlaryny öwrenmekleri maslahat berilýär. Türkmenistana ýokary okuw jaýlaryna girmek isleýän ýaşlar üçin niýetlenen Men Talip adly mobil goşuny Google Play'de elýeterli boldy. Goşuny 4 esasy bölümden ibarat. Esasy bu ýerde resmi nama tapşyrmak we ýer synaglaryna galan wagt görkezilýär. Sapaklar islenip ders boýunça sapaklara we soragnamalara gatnaşmak mümkinçiligi bar. Okuwlar Türkmenistanyň ähli ýokary okuw jaýlarynyň sany we olaryň ugurlary, fakultetlary hakynda giňişleýän maglumatlar ýerleşdirilýär. Profil ulanjynyň şahsy maglumatlary, tölew kartlaryny girmek we abuna ýazylmak mümkinçiligi bolan bölüm. Tölewler Türkmenistanyň islenlik bank karty arkaly amala aşyrylýar. 6 aýlyk abuna bolmagyň bahasy 30 manat. Daşary ýurtly bloger Finbar Falan Ýaponiýanyň Osaka şäherine geçirilýän Expo 2025 halkara servisinde Türkmenistanyň pavilyonyny surata düşürmek üçin dikçörde 2 uçuş amala aşyrdy. Fallanyň bellemegine görä dikçörde ähli sergi meýdançalaryna aýlananyna hut Türkmen pavilyony onu aýratyn özüne çekdi.
24-nji ýylda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşligiň barşynda Türkmen halkynyň milli lideri Özbegistanyň döwlet başçysyny doglan güni bilen tüýsürekden gutlady. Şeýle hem türkmen özbek gatnaşyklaryny hemde strategik hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmegiň meselelerini garaldy. 24-nji ýylda Balkan welaýatyna iş saparyna bolan Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow awgust aýyna awada milli syýahatçylyk dowlagyna geçiriljek Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatyny ýokary derejede geçirmek üçin guramaçylyk döwlet toplarynyň alyp barýan taýýarlyk işleriniň ýagdaýy bilen tanışdy. Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenmaş halkara howa mendiline bardy we ol ýerde döredilen döwrabap şertler bilen howa mendiline gelip goşan täze tehnikalaryň aýratynlyklary bilen tanışdy. Soňra gahrman arkadagy bu ýerde ýokary tezlikli sport awtologyna halkara howa mendiliniň uçuş gonyş dowlagynyň tekidligini, uçurlaryň uçmak we gonmak üçin amatly ýagdaýyny tenagdan geçirdi. Türkmen halkynyň milli lideri iş saparynyň barşynda awada milli syýahatçylyk dowlagyna dabaraly meden çäreleriň geçirilýän ýerine hem baryp gördi. Ol ýerde alnyp barýan guruluş işleriniň ýagdaýy bilen tanışdy. Hemde Hadar deňdine gämli ýüdüşi amala aşyryp, deňdiň giňişligine tertip düzgünüň berjaý edilişini gözegçilikde saklaýan gämiler tiýenledi. Şeýle hem Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow awada iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatyny ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek bilen bagly meselelere garaldy. Hökümet Meclisiniň barşynda Türkmenistanyň prezidenti iş ketilen 247 raýatyň halkara parahatçylyk we ananşmak ýyly münasibetli günäsini geçmek baradaky fermana gol çekdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow günäsi geçilen adamlaryň tutsaglykdan boşadylyp ýakyn wagtda öz öýlerine maşgala agdalarynyň arasyna barmaklary üçin Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, Goranmak ministri Gunnogdyýew hukuk goraýjy idaralaryň ýolbaşçylary bilen bilelikde ähli derur işler geçirmek tapşyrdy. Döwlet başçysyny günäsi geçilen adamlaryň ihlasly zähmet çekip watana ak ýürekden hyzmat edip halal zähmetiň höýürini görüp ýaşamaklaryny arzuw etdi. 25-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna degişli bir näçe meselelere teredildi. Ilki Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowa ýurdun kanunçylyk binýadan berkitmek boýunça alnyp berýän işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gözegçilik edýän ulgamlaryny alnyp berýän işler barada hasabatlar berdiler. Döwlet başçysyny hasabatlary diňler, ýurdun durly toplumlaryna ýerine ýetirilýän işler bilen baglykda degişli ýolbaşçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow mejlisiň ahyrynda 1-nji awgustdan oba hojalyk toplumynyň ýolbaşçylarynyň hemde welaýatlaryň häkimlerinden beýleki ýolbaşçylaryň zähmet ruhsatynyň başlanýanlygyny aýtdy hemde ýolbaşçylaryň ählisine zähmet ruhsaty döwründe gowy diýen almagy arzuw edip mejlisde jemledi. 25-nji ýylda prezident Serdar Berdimuhammedow Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenen adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi Sizi Şumyny kabul etdi. Diplomat Türkmenistanyň döwlet başçysyna ananç hatyny gowşurdy. Duşukda iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklary mundan beýlekde ösdürmegiň we berkitmegiň meseleleri boýunça pikir alşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistan üçin iň möhüm strategik hyzmatdaşlaryň birdigini belledi. 2025-nji ýylda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysadiyetleri üçin ýörüýte maksatnamasyna başlyklyk etmeginiň çäklerine degişli meýilnama laýyklykda noýabr-dekabr aýlaryna Aşgabat şäherine Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysadiyetleri üçin ýörüýte maksatnamasynyň ykdysady forumuny dolanyrjy geňeşiniň 20-nji mejlisini hemde ugrular boýunça iş toparlarynyň duşuklaryny geçirmek gözüňde tutulýar. Bu barada hökümet mejlisinde vice-premier Gellimradowyň hatabatyna bellenildi. Döwlet başçysyny şu ýylyň noýabrynda Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ykdysadiyetleri üçin ýörüýte maksatnamasynyň başlyklyk etmegiň çäklerini gözüňde tutulan halkara çäreler guramagy gowy taýýarlyk görmegi we olary ýokary derejede geçirmek tapşyrdy. Milli tarih medeni mirasyň gozgolýan gymmatlyklaryna döwlet tarapyndan hasaba almagyň tertibi tasdiklanýarly.
Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisinde degişli karara gol çekdi. Resminama milli taryhy we medeni gymmatlyga eýe bolan ferişdeleri döwlet tarapyndan hasaba almak we olaryň döwlet sanawyny ýöretmek maksady bilen şeýle hem milli taryhy medeni mirasyň gozgolýan gymmatlyklaryny goramak, ekitmek we getirmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 12-nji maddasyna laýyklykda kabul edildi. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Raýat kodeksini tasdiklamak we herekete girmek hakynda Türkmenistanyň kanunyna gol çekdi. Kanun metbuatda dollygyna çap edildi. Dünýä täzirlikleri. Britaniýaly meşhur sadanly Ozzy Osbourne 76 ýaşynda aradan çykdy. Şu ýylyň 6-njy iýulyna Osbourne Bridgman'daky Will Park stadionuna geçirilen ýygy haýır-tahabat konsertinde hoşallyk aýdym bilen çykyş etdi. Ozzy Osbourne sungat ýoluna mundan 60 ýyl goly wagt öňmaşdy. Ol 1968-nji ýylda Tony Iommi, Geezer Butler we Bill Howard bilen saz toparyny öğretdi. Ol öz başda Blizzard of Oz we Diary of a Madman adly aýdym saz albomyny çykardy. Rock metal saz urunyň ustad diýen derejä munasip boldy. Argentinada Colgate Total Clean Men diş pastasynyň satuwy gadagyn edildi. Bu barada ýurdun derman terişçileriniň ady haritlarynyň hemde lukmançylyk tehnologiýalarynyň hirine Milli Gödekçilik Edarasy habar berdi. Bu ftor diş pastasynyň gadagyn edilmegine tarp edijileriň onuň agyl boşlugyny gyjyndyrandygy we diş etleriniň çiğişmegi barada şikaýatlar sebäp boldy. Edara Braziliýada hem Colgate Total Clean Men diş pastasynyň hirine şikaýatyň geçen ýylyň iýunundan bäri 11.000-den geçenligi mysal getirildi. Ýurdun ikisinde hem Braziliýa dawodunda öndürilen diş pastalar satylýar. Sport täzirlikleri. Türkmen futbolçusy Denis Titov Rostov klubunyň Russiýanyň Premier Ligasynyň 2025-26-njy möwsümindäki oýunlaryna gatnaşjak oýunçylarynyň düdümine goşuldy. 18 iýulda hüjümçi Moskwanyň Dinamo klubuna garşy Ýaşlar futbol ligasynyň oýununa gatnaşdy. Bu dowuşyk 2-0 hasabyna Rostowyň yeňişi bilen tamamlandy. Ýadyrky wagtda Titowyň Rostov klubunyň Ýaşlar toparyna hasabyna 5 gol we 1 netijeli geçiren topu bar. Rostov futbol kluby Türkmenistanyň Ýaşlar milli ýygynynyň 18 ýaşly hüjümçisi bilen şu ýylyň ýanwar aýyna şertnama baglaşdy. Türkmenistanyň awtomobil ulaglar ministrliginiň sürüjisi Merdan we Şöhrat Toýlyevler Nissan Patrol awtologyna halkara derejeli Ýüpek ýol 2025 rally marafonuna T2 synpyna islenlik ýoly ýörelýän ulaglaryň hasabyna ýeňiji boldy. Ýüpek ýol 2025 rally ýarşy 12-nji 22-nji iýul aralygyna Russiýanyň we Mongoliýanyň şäherlerine geçirildi. Ýarşy Yakutsk şäherine badarga berildi. Pellihana bolsa Gorny Altayskda geçirildi. T2 synpyndaky islenlik ýoly ýörelýän ulaglar boýunça rally ýarşyna diňe 3 san ekipaj gatnaşdy. Olaryň ähireti Türkmenistanyň Awtolog Sport Federasiýasynyň wekilleri. Türkmenistanyň häzirki çempion Arkada futbol kluby Makedoniýanyň başkemi bilen geçiren ýoluşyk dowuşygyna 1-1 hasabyna deňmeden oýnady. Dowuşyk türkmen toparynyň Bolgariýadaky türgünüşki ýygnaşygynyň çäklerini geçirildi. Arkada futbol klubynyň türgünüşki ýygnaşygy 31-nji iýuny çendet dowam eder. Ispaniýanyň Barcelona futbol kluby Manchester United'ň hüjümçisi Marcus Rashford'un toparyň düdümine kärinesini geçenligini habar berdi. Kärine şertnamasy 2025-nji 2026-njy mögütümiň agyryna çende dowam eder. 27 ýaşly Angliýaly oýunçy Manchester United akademiýasynyň uçurumy we 2016-njy ýyldan bäri toparyň esas hüjümini oýnap gelýär. Geçen mögütüm hüjümçi 41 oýuna gatnaşdy we 11 gol geçirdi. Çempionatyň ikinji ýarymyny Aston Villa'da kärinesine oýny dowam eder. Türkmenistanyň futbol çempionatynyň 3-nji tapgyry 3-nji awgustda Arkada we Aşgabat toparynyň arasyndaky 20-nji tapgyryň ýyda tüýsürilen oýny bilen başlar. Bu tapgyr Arkada, Altynasır, Ahal, Şagadam, Nevitçi, Aşgabat, Mer we Köpetdağ klublarynyň gatnaşmagyna 4 aýlygda geçiriler. Mehriban adamlar, size yetirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal websaytymyzdan dollygyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.